Dostlar hemmeňize selam. Nowatdaky sapağımıza başlaýas. JavaScript dili boýunça bugünkü geçecek zatlarımız tipleri, danlaryň. Bu diýdigim ýa-ni görnüşleri danly bolany maglumat bolýar. Tipleri şoň görnüşleri, näprimjer, meselem maglumat her hili zat bolup bilýär. San bolup bilýär, bolmasa tekst bolup bilýär, surat bolup bilýär, bolmasa ýa-ni prosta bir znak bolup bilýär, simbol. Biz geçen sapakda geçipdik peremenelerin nämedigini, ýagny ütgeýän ulluklaryň nähildigini. Olary var, let, konst diýen sözleriň üstü bilen döretmäni öwrendik siz bilen. Haçanna biz näprimjer let, meselem let diýip ýazsak, izinden peremeniň adyny ýazyp deňderiň sag tarapyna şoň manysyny, znaçeniýesini ýazýardyk. Indi şol peremeneleriň içine luboy bir zady goýjak bolsak maglumat bolýar. Şoň rusçasy danly bir maglumat. Şol danlaryň her hili görnüşi bolýar, ýa-ni gaýtışmaýaly, ýasam bolup bilýär, setr bolup bilýär. Bugünkü uragymyz şol barada. Ine meselem JavaScript dilinde 7 sanak tipi var danlaryň. Danlar ýa-ni gaýtışmaýaly maglumatlaryň. Indi birinji tip bu number, toýs ýa-ni sanlar. Gelin indi öňki edişimiz ýalyk başta näme deli, papka döredeliň. Oku papkasyna girip JavaScript 3 edeliň. Indi şunun içine 2 gezek basyp girýäs we Visual Studio Code redaktorymyzy açýas. Indi siz özüňiz öwrenensiňiz birinji gerek faýlymyz bize index.html. Index.html gerek sebebi rezultatymyzy browserde görmek üçin. Bär bolsa emmidin plugin emmidin kömegi bilen strukturamyzy ýazyp alýas. Ýapylýan body taginiň öňünden hem JavaScript'i goşýas. JavaScript häzir goşup bilmeýär, sebebi biz döretmedik. Gelin döredeliň. Script Node.js JavaScript döretdik. Indi şun ýoluny src attributynyň içine ýazýas. Ýol bolanda şu faýla çelli. JavaScript bär ýazýas. Bugün näme? JS3. Indi HTML sahrani edýäs we ýapýas. Ctrl S etseňiz bolýar, save etseňiz bolýar. Bu wkladkada gerek däl, bizdiň JavaScript işleýär. Indi seredin bizim birinji danlymyz, tip danlymyz number. Gelin peremenini döredeliň başda let tip num deňdir 100 diýeli. Biz häzir bir peremeni döretdik. Peremeniň ady num. Oňam içine 100 diýen san saldyk. Indi seredin şun tipi görnüşi number. Nähädir şun nähil tip dediğini görmek üçin JavaScript'te şeýle bir funksiýa bar. Başta console log ýazyp alalyň. Console log içinde de ýa-ni aýdan täze aýtjak funksiýam ýazyl. Ady type of. Bu funksiýa däldi, komanda operator diýsegem bolýar. Şun kömegi bilen islendik peremeniniň haýsy tipe degişdigini görüp bolýar. Meselem
hay Luboy islendik perimeni diyenimde men hökmen adyny düşünün. Men bir yerde köp müň sany perimeni ýazyp goýsam, şolaň atlary boýunça men şolary ýüzlenýän. Men ýüzlenýän nam diýene. Indi konsolda bize görkezmeli haýsy tipe degişli şu nam diýen perimeni. Onuň üçin öňki HTML browserden görsegem bolýar. Bolmasa redaktor koduny özünden şeýit görsegem bolýar. RAM kod ine number dip ýazdy. Gelin browserda görelim. Onun için sağ tarafı просмотреть код ine number tipi. Konsolda özüňize gowy düşünükli bolar ýaly şeýit ýazsaňyz hem bolýar. Goşadyrnyň içinde ýazýaňyz tip number dip. Goşadyrnyň içinde ýazylan zatlar setir bolýar, şoň üçin hökmen ýapmaly. Bir goşadyrly açdyk, ýapýas, soň otur goýýas. Ine seredin otur açelli bir komanda, oturdan soň bir komanda. Сохранить etdik, kontrol ýaz. Browser'a barıp görýäs. Ine ýanky ýazanymyz budan programmaň özü hesaplap berdi bize numberden. Indi number bilen düşünüklidir size. Ýanky number hökmen tegelik san goýmak gerek däl. İsteseňiz oturly sanam goýup bilersiňiz. Drop sallaryny. Nam del tolka nam 2 bolsun. Ne 314 ping bakasda. Indi isteseňiz şeýle etseňiz hem bolýar, bolmasa muny kopýrawat edip alýaňyz. Type number. Yani type num etmeli. Perimenin adyny ýazýas. Eğer 2 diýäs, type num 2. Eğer 2. Nokatly otury siz goýup ýazsaňyz hem ýalňyş bolmaz. Goýman ýazsaňyz hem ýalňyş bolmaz. JavaScript'te nokatly otur goýman ýazsaňyz hem bolýar. Köp dillerde nokatly otur bolmasa ýalňyş bolýar. Şoň ünslerim. Ine iksem number boldy. Indi number düşünüklidir dip men umyd edýän. Şulaň öňüne şu kodlar işlemez ýaly bize müşahede etmez ýaly udalyt etmez de prosta komentariyet goýas. Öňüne 2 sanyk näme goýup slash goýup. Indiki bizim geçecek tipimiz danylaryň ady begin. Indi seredin begin öň ýokdy, o täze çykdy. Ýöne begin dem edil number ýalyk tip, ýöne onda numberden tapawutlygy number 2 derejesinde 53 näme alyp bilýär. Şoňa ulsan alyp bilýär, onuň ýokary alyp bilmeýär. 2 derejesinde 53 bolanyna -1 olarak manda ine 2 derejesini 53'den görmek üçin size öwredin. Abna videoda biz aňarda komentariýa goýduk, şoň üçin berde ýok. 2 derejesinde 53 diýdim, onu ýazmak üçin şuňa browseryň özünde funksiýa bar, JavaScript funksiýa maz pov dereceli boýsany ýa-ni çykaryp görjek bolsaňyz ýazýaňyz 2-ni ýazdyk. Otur goýup derejesini ýazýaňyz 2 derejesini 53. Ne, seredin şuňaly ulukon san alyp bilýär. Browserim boldy. Number. Şundan ulukon san alyp bilmeýär. Begin diýen ýa-ni tip geldi, şoň kömegi bilen indi ulusallar alyp bolar. Begin'in ýazylyşy şuňaly döredýäs. Const dip döretsegem bolýar, tapawut ýok.
big diye koyayım prosto. Indi sereden berde şu saniye yani Ctrl C edip kopyalayan edelim ve taşlayan ne? Bu işini nam berem alıp bilerdim onu şey. Şunun için tapavudu. Yine koşuyan köp sen например koştum. И begin şöyle bella koyayım. Şu begin tip olmak için şöyle hükmen en harfini de bağlayıp koşmalısınız. İnni seriden console log alias ve barlak koyuyoruz. Şimdi begin mıhaşun tipi. Tipik. Сохранить edeceğiz. İyi abnevi dedi. Yine gördüğünüzde hem tipik begin. Berde yazanın bu meg özüme düşünüklü olmak için yazdım. Berde siz yazdınız yazıp bilirsiniz. Begin'in tapavuduna şonda ulokan sallar yazmak için. Number yani kaydın sanıma king derecesine 53. Minus tarafım plus tarafım şuna yalar. Indiki tipimiz string. String demek setir deyip düşünseniz böyle yani znaklar, harfler, probel hemmesi şu string'e giriyor. Onun için belliyiz. Str deyip perimenin adlarını boy bolup biler, öz istediğinize göre ad takıp bilirsiniz. Sebebi özünüz düşünür yarıl bolsa oldu. Programa hiç il dahili yok. Şimdi aytacak olayanım JavaScript'te string diyen tiplerin значениялары, manileri elmidama koşudurunun içinde yazılıyor. Например şey dip yazsam ya şunu yalak yeki koşudurunun içinde ya mun yalak koşudurunun içinde. İn olmanda şunu yalak koşudurunun. Üçten koşudurunun içinde yazıp bolu hiç hayatım yanlış olmuyor. JavaScript'in standart oyunca hem yeki koşudurunakta yazıyor. Onun için bizim şey dip yazayalım. Şimdi yazsak например здесь и console log çıkar göreyli konsola cevabını. Şimdi browser'a gidip oturma berdi işlesem böyle. Ne cevap çıktı. Tipini göreyli. Onun type of fonksiyonu yazıp operatörünü yazıp type of run code yine string diyen tip. Hem zat nem zat koşudurunun içinde olsa o string oluyor tipi. Yes number is begin olur koşudurunukta yazılmaya. Onun уже eğer например şu sözün oruna biz 100 yazsak уже koşudurunun içinde şunun için tipi yeni string oluyor. Sembol bilmeye koşudurunun içinde. Yine string. Indiki tipimiz null. Null diyeni tipten size ne düşünürsem öyle null dini öz yazılıyor. Olu hiçbir zat yazıp onun tipi null deyip bilmeyiz. Biz например indi yazıp bir zat yazıp onun tipi null deyip bilmeyiz. Dini null'un özünü yazanını son tipi null olup biliyor. Yine console log yazıyan hazır n. Şu cevabı null oluyor. Yani n perimenin içindeki null. Aynı şu tipini görsek type of object yönü object değil be. Bu prosto JavaScript'in öz yanlışlığı değilse böyle sebebi ol hiç il object değil null. Prosto yani hissat diyen manini veriyor. Null diyen hissat. Hissat yok. Absolutno boşluk.
null medam ulanmarsanız şoň üçin bir ýanky wajyp temalary degişdiler. Eger düşünmedik bolsaňyz hiç ile gynanmaň. Praktika bilen düşünüp diýäňiz. Bular komentar edeýli. Tiz komentar etmek üçin öňüne ýazyp oturmaň, prosta saýlap alyň şeýdi, bu delete edip soň prosta ýesli eger sizde Windows bolsa prosta kontrol bilen ýa slash basyň. Ýa shift'in sağ tarap, çep tarapyna sonra belgidir on ýerde. Null indicate tipdan nimiz undefined. Undefined ne bol bilýär haçanda meselen biz ýazsak undefined tip. Ine tip yazdım, deňder goýup значение ýazýardyk hemişe. Например, şey tipde. Eger значение ýazman prosta şey goýsam, soňra aşak baryp console seyretsem şunu значение. Men häzir deňder goýup значение bermedim ha şunu. Ýöne şonda da şunu значениеsi ýok. Şoň üçin şuň tipi undefined bolýar. Haçan şunu deňder goýup biz izne ýazmasak hiçbir şuň nämesi tipi undefined bolýar. Ine например barlak göreli. Häzir значениесini görkezen ýaldyr ýöne bu tipi. Sebäbi bu ýumyň içinde hiç zat ýok, biz deňder goýup etmedik. Prosta döretdik peremenini ýöne ýanky manysyny значениесini bermedik hiç zat. Onu aňsat barlamak üçin şu ýere ýazýas. Type of run code undefined. Görüşüňiz ýaly prosta undefined bolýar, hiç ýyly zat ýüklemesek. Ine meselem şu peremenin içine saldım diýel 45. Uje undefined bolmaýar, uje number bolup gitýär. Ine number krediyen undefined düşünükli bolandır. Bolmasa ön kayıt şimyali islendik var sonra bilersiniz YouTube'da ya da Instagram'da yazıp. Objekt diyen ölen çalışımlı tip danı muayyadır siz JavaScript kan düşünmezseniz objekt diyen tipe de kan düşünmersiniz yönemen hazır görkezen size ve bakın geçmek önemli de öğrenirsiniz. Например, общ tip min objekt öğrediyen objekt JavaScript'te figürünü skopla arkalı öğrediliyor. Yani şey tip öğrediliyor. Ya da olmasa konstruktör arkalı öğrediliyor. Şimdi seyredin hazır biz öğrettik JavaScript objekt. Şimdi şunun bunu komentar edeyim. Şu öğreden objektimizin tipini görecek olsak console.log tip yazacağız ve type of komandası object run code edeceğiz. Objekt tipi. Bunları eğer düşünmersiniz yani hiç öyle kıyın yeri yok. Vaktin geçmek bilen bunları düşünürsünüz. Praktikada. Yeni bir tipden bulam täze çykdy diýsegem bolýar. Symbol diýeni biz например let başda undefined let endi başda null goýduk aşarakda yeni bir значение goýsak например başga bir zada öwürsak eger symbol diýen tipin kömegi bilen ýazsak biz symbol bu unikalny demek da unikalny значениеси onu ütkötüp bolýar ýöne ütködeniň bilen ütgemeýär. Haçan biz const sözüniň kömegi bilen perimini döredönne ýa-ni browser ýa-ni redaktor ýa-ni aşypka berýär ýalňyşlyk.
simwolun kömegi bilen etsek üýtgesek hem hakykatda üýtgemeýär. Şonuň üçin şu tipdany oýlap tapyldy. Bu tipdanyny uly birazrak düşünmesek JavaScript'in nähili işleyişini häzir men size görkezenim bilen hiç ýyl zada düşünmersiňiz. Atak 7 görnüşi bar, paka şo häzirlikçe bolany. Men YouTube'da goýaryn, öýüşiňizi şoňa seredip edin. Ýöne siz näçe köp gaýtylasaňyz, menden soň özüňiz oturup bir zatlar etip görseňiz we jogaplar görseňiz tiz öwrenersiňiz. Siziň näme iş etmelidiňizi öýüşiňizi men YouTube kanalda ýa-ni opisaniýada videoň aşagynda ýazyp goýaryn. Şoň üçin tiz ara YouTube'a çykar, sag bolun.